Türkmenistan'da paýtaçy kärenetçileri azot, karbamid we fosfor ýaly mineral dökünleri öňkü bahasyndan 6-8 есе töwereg gymmat beriler. Kärenetçiler we daýhan hojalyklar mineral dökünleri üçin tutulýan pullaryň paýtanyň döwlet satyn alyş narhyna gawat gelmeýändigini, paýta öndürmekligiň öz-özüne ödemeýändigini aýdýarlar. Türkmenistan'da döwlet daýhan azot we fosfor ýaly mineral dökünleri bilen üpçün etmek öz üstüne alýar. Azatlyk radiosynyň habarçysyna görä gowaça östürip ýetişdirýän daýhanlar ýa-da fermer hojalyklar ammiak, selitrasy, fosfor, karbamid we amofos ýaly mineral dökünleri üçin mundan beýlek döwletiň kesgitlen öňkü bahasyndan 6-8 есе has köp çykdy jetmeli bolarlar. Habarçynyň maglumatlaryna görä 1 tonna ammiak selitrasy 400 manatdan 3250 manada, fosfor 255 manatdan 2000 manada, karbamid 450 manatdan 3300 manada, amofos 1000 manatdan 8000 manada gymmatlady. Habarçy bu bahalaryň döwlet tarapyndan kesgitlenen täze narhlardygyny aýtdy. Türkmenistanyň paýtaçy kärenetçiler döwlet tapşyrygy boýunça gowaça östürip ýetişdirýär we ýygnalan hasyly döwlete satýar. Öwdegine döwlet kärenetçi daýhanlary mineral dökünleri bilen hemde tehnika bilen ýeňillikli bahadan üpçün etmek öz üstüne alýar. Ýöne kärenetçiler mineral dökünleriň täze bahalarynyň paýtanyň döwlet satyn alyş narhyna gawat gelmeýändigini we paýta önümçiliginiň öz-özüne ödemeýändigini aýdýarlar. Türkmenistan 2018-nji ýylyň oktýabryna paýtanyň we buğdaýyň döwlet satyn alyş narhy ýokarlany. 1 tonna nak paýtanyň döwlet satyn alyş narhy ýygyn mewsümine görä 1355-1500 manat aralygyny ýitgenýär. Şol bir wagtyň özünde 1 tonna ýüpek paýtanyň hemde tohumlyk paýtanyň saýlama sortunyň satyn alyş bahasy ýygyn mewsümine görä 1820-2000 manat aralygyna ýitgenýär. Şeýle-de 1 tonna buğdaýyň döwlet satyn alyş bahasy 3 ýyl töwereg mundan ozal 400 manatdan 800 manata götürüldi. Döwlet el bilen ýygnalan paýtanyň 1 kilogramyna 60 teňe, ýüpek paýtanyň 1 kilogramyna 80 teňe meşberine hak uju töleýär. Gowaça östürip ýetişdirýän kärenetçiler ýyllyk girdijilerini döwlete hasyl tapşyrandan soňra kabul edýärler. Daýhanyň ýyllyk girdijileriniň döwletiň tohum dökünü we tehnik üçin eden çykdyjylary tutulýar. Mineral dökünleriň gymmatlamagy bilen kärenetçi daýhanlar täze bahalara nägililik beýan edýärler. Darganaty etrawynyň Sakraryk we Halkawat ýaly daýhan birleşiklerine habarçy bilen gurrundaş bolan kärenetçiler mineral dökünleri üçin tutulýan pullaryň paýtanyň döwlet satyn alyş narhyna dogry gelmeýändigini aýtdylar. 50 hektar meýdanyny gowaça östürip ýetişdirýän çarynyň sözlerine görä mineral dökünleriň bergisini üzmek paýtaçy kärenetçiler üçin ulu kıyınçılık dörüdür. 50 hektar meydanyny gowaça derek temmäki ekseňne bu bahadan satyn alynan mineral dökünüň bergisini ýapyp bolmaz diýip çara aýtdy. Paýta eken adamyň göni bergidar çykjakdygy we baryny ýoguny bergisi üçin bermeli boljakdygy anyk diýip ol sözüne goşdy. Bu aralykda ýurt boýunça mineral dökünleriň bahasy gymmatlaýan mahaly habarçynyň maglumatlaryna görä Darganatada kärene ýerlerini ýygyna gaýtarýan daýhanlar köpelýär. Türkmen resmiýetleri media çykyşlaryna ýurdun içerki bazarynyň yerli mineral dökünleri bilen öpçün edilýändigini aýdýarlar. Türkmen Himya döwlet konserni ammiak, selitrasy, karbamid, amoni, superfosfaty, chlorlu kali ýaly mineral dökünleriň ýurt içinde öndürilýändigini aýdýar. Türkmenistanda mineral dökünleriň öňküsiniň 6-8 есе gymmatlamagy manadyň dollar garşysyna gara bazarda 9-10 есе hümmedini ýitirýän wagtlaryna gawat gelýär.